Hemmeňize salam dostlar. Bugün men size birazrak Manhattan ülkedeydim. Bilşiňiz ýalyk şu wagt neme ýakynlaýa, täze ýyl ýakynlaýa, Rождество ýakynlaýa, soň New York Rождество üçin, täze ýyl üçin şäher bedeýä. Bu edip her hili ýerlerde elbetde bütün şäher däl. Çünkü bütün şähere pulam ýetmeýär, wagtym ýetmeýär diýen ýaly. Oňa men size şu gün şol Rождество üçin, täze ýyl üçin bedelýän ýerleri biraz görkezýän diýen. Sebebi gatçy bir hil owdun. Oňa men size oda daýlajak. Macy's diýip bir uly magazin var, shopping center var. Şo ýerik var, Kanadadan da atlanam, Ýewropadan hem turistler gelip şo ýerde magazinde da satyn alýarlar. Oňa Macy's hem her ýyl täze ýyl Rождество ýetip gelýärkä. Öz aknolarynyň öňünde her hili neme tema saýlaýarlarda şo ýylyň temasy. Oňa şeýdi hem aknolarynyň öňüni bedeýärler. Oňa bu ýylyň hem temasy koronavirus. Koronavirus bilen göreşýän adamlara sağ bolsun aýtýarlar. Olam medsestralara, doktorlara we şuňa meňdeş. Oňa şo sebäpden hem şol neme elin çarpýan da şoňal da adetdirler da şoňal tematika edip goýupdyrlar. Siz videoda görürsüňiz. Soňa men size Times Square aýlaýan. O Times Square dedim. New York'un meşhur Times Square'i diňe neme svetler eýleweýle reklamny şeýtler datlar, ona siziň özüňizden görürsüňiz. Meniň özüm şu wagt Bryant Park'da ýerleşýän Bryant Park diýen ýeri şu uly zdaniýalaryň arasynda bir kiçijek şeýler park. Oňa şu parkda her ýyl hökmany suratda Rождество ýetip gelýär, katok organizowat edilýär. Oňa katok, oňa şu kiçijek magazinjikler datlar, o magazinjiklarym bir ýyl takoy mini ýarmarka ýaly bolup gitýär da. Oňa şonu görürsüňiz häzir. Soňa men size Rockefeller Center akedeýin. Rockefeller Center diýilen ýer dedim. Şu ýerden daşda kısaça bir 10 ulica ýöreseň şo bolýar. Rockefeller Center'da New York'un içinde şu iň uly ýolka we şonu bedeýärler hökmany suratda şo ýolka her ýyl bedelýär. Oňa o ýerde dem ýene de katok bar, toje sebebi her ýyl New York'da şu uly katoklar, şu Bryant Park'da meniň arkamda, biram şu Rockefeller Center'da bolýar, başga giçirek parklarda da katoklar bolýar. Ýöne olar edil bular ýaly uly däl razmerinde. Oňa size görkezin şu odatlary, bedegleri her hili şäher nädip owadan edip bedeýänlerini lezzet alın, seredin. Eger soraňyz ýeňiňiz bolsa arkaň kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Başlaýyn onda.
şu datları görýäňiz, mine şuna candy cane diýilýär. Amerikada ýaman tradisiýonly bir näme. Bizim Türkmenlerde bizim horoz süýjimiz bar. Yani Amerikanlaryň şu horoz süýjüsini pasar eden. Gaty tradisiýonly bir zat magazinlarda zatlarda satylýar. Täze ýyl ýetip gelýär, molen şunu ýaly satylýar. Näme? Şonyalı satılıyor da neme şekerden yakalandan takoy çağılır haçan ortan gelini alıp şunu sorup görünürler. Amerikanın horoz süýjüsi atıçanla kendi kendiyle o takvat. Наконец-то, господи. Вот вам Rockefeller центром. Немеси bağı. Şunu şeyde her yıl koyduk bedeyalar. Yıldızla görýäňiz. O nemesi de Rockefeller centri. Şunu yarım saat lapta garaşyp oturupdy. Şunu ýöne var, koronavirus ýok wagt oda dediler. Önünde durup, şoň daşyna üýüşip, rahat edip, şöyle ýakylanda adamlar sagatlap garaşyp düşüp, şu ýerler dolu adamdan dolýar. Ýöne bu ýyl, конечно, bolýan emes, spokojnyrak geçdi. Bu ýakylanda neme etdiler, adamlar salmadylar, abi üçdüler adamlar diýip. Sana orada adamlar üçdüler, goçeride. Şunun yokorsuna münüp o da New York'a seyredebilýäňizi observation deck diye bilet satın alýaňyzda gönü yokorsuna sizi etaji yokoryp akýarlar. Iň depesi we çür depesi o ýere has gymmat. Onsoň prosta şeýlerek depesi we çür depesi däli. Ne uşulda bu zdania. Şu ucuna gitmän bärräne gitýärler. Onuň beýikde ýerleşe oluje bolýar. Bahasy bärrek ýöne sırano gymmat. Iň ardan bileti $50-60 etken şoňa meňleşipler.